İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban irdeşler. Men tedin şuunki programa goşulup bilýänigde ören şat. Geçen gepleşigimizde öwrenen zatlarymyz size kömek edenler diýip umyt etýärin. Biz geçen iki gepleşigimizde biregi nähili başlamak barada bir näçe ayetleri hem bölümleri sizin bilen seredik geçdik. Aýratynam bizim geçen gepleşigimizde Yusuf barada öwrenen zatlarymyz gaty täsirli boldy. Sebäbi Yusuf bize gowy görüldi, görkezýär. Hudaý oňa öz maksadyny aýan eden, ol şol Hudaýyň maksadyna görä ýaşap, Hudaýyň mukaddes ruhunyň güýji bilen öz dogallaryny bagyşlap bildi. Ol olara näme diýdi? Siz meni Misre iýermediňiz, Hudaý meni iýerdi. Sebäbi ol Israilde açlygyň boljakdygyny bildi. Şoň üçin men bärik getirip, ýam taýarlady. Haçan şo ýurtda Israilde açlyk bolanda hemme ýerde diňe Misrde iýmit alyk bardy. Ene oň dogallary oň ýanyna geldiler, Yusufdygyny bilmediler. Olar Misre adyk satyn almaga geldiler. Ene şeýdibem birek bilen duşup Yusuf özüniň syryny olara açdy. Ol şeýdip olary adyk hemme zat bilen üpçün etdi. Ol özüne garşy edilen günäni şeýle bagyşlady. Hudaýyň güýji bilen şeýle bagyşlan. Men şu günki gepleşigimizde Hudaý biziň günälerimizi nähili bagyşlaýar. Şo barada senin bilen gurrun etmekçi. Biz biregiň günäsini bagyşlaýas, Hudaýym biziň günämizi bagyşlar ýalydyk. Eger biz şu Hudaýyň bizi bagyşlaýyşyna gowy düşünsek, bu biziň biregi bolan gatnaşygymyzda biregi bagyşlamaga uly kömek etýär. İmanlylar gar ýaly ag edilýär. Ene bu barada İşaya kitabynyň 1-nji babynyň 18-nji aýatyna şeýle diýär. Rab şeýle diýär: "Gelin, inni düşünçeliň. Günäleriňiz gyrmyzydek bolsa da, olar gar kimin ak bolarlar. Gyrmyzydek gyzyl bolsalar da, ak ýüňdek bolarlar." İşaya 1:18. Bärde biz görýäs, Hudaý öz ýüregini bize açyk görkezýär. Hudaýyň ýüregi bärde näme? Biziň günälerimiz bagyşlap, bizi ak gar ýaly mukaddes etmek isleýär. Siz şoňa inanýaňyzmy? Hudaýyň şeýle etmek isleýändigine. Ene şol Hudaýyň ýüregine kalbyna, size bolan gatnaşygyna. Şoň üçin Hudaýa geleňizde siz ynam bilen gelip bilýäňiz. Sebäbi Hudaý sizi bagyşlamak isleýär. Hudaý siziň toba edip özüne dolanmaňyzy isleýär. Toba etmek diýmekligiň özi hem öz ýollarymna dänip Hudaýa tarapa uğurlayan. Men sizi şeýle etmäge çagyrýan öz gatnaşygyňyzda. Ýene de biz köne ähde Hudaýyň şeýle erwet günä edenler hem bagyşlandygyny biz görýäs. Eger Hudaý şeýle bagyşlaýan bolsa, biz näme üçin birek bagyşlamaýar? Ene bu Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 1-nji, 2-nji aýatlaryna. Bu ýerde näme barada gurrun etýär? Dawud zinahorlyk etdi. Siz bu barada bilýäňiz. 2-nji Şamuel kitabynyň 11-nji babynda Dawudyň Batşeba bilen zinahorlyk edenligi barada gurrun edilýär.
Men sizi özüňizi şol baba okumaga çagyrýan 2-nji Şamuel 11-nji bab. Ene Dawud Batşeba bilen zinaharlyk edip toba edenden soň Hudaý ony bagşlady. Ol özüni bagşlan Hudaýa şatlyk, beginç bilen nagmalar aýtdy. Bizem şeýletip bilýät. Geliň häzir şonu okalyň. Ýadygy bagşlanan, günäsi örtülen adam nähili bagtly. Rep tarapyndan etmişi hasaba alınmayan, ruhunda hile ýok adam nähili bagtly. Ene bu Dawud padşahyň bize aýdyp oturan sözleri. Günäsi bagşlanan adam nähili bagtly diýe. Oýlanyp görüňiz, biz nähili bagtly. İsa Mesih öz haçta ölmegi bilen biziň ähli günälerimizi öz üstüne aldy. Geçen wagtda eden günälerimiz, şu günkü günne edýän günälerimiz, gelecekde etjek günälerimiziň barsyny öz üstüne alyp, haçta ölüp, bizi günäň hökmünden azat etdi. Ene şoň üçin biz İsa Mesih'e bolan imanyň üstü bilen, Hudaý bilen ebedi ýaşaýşa eýe bolup bilýär. Bu diňe iman üstü bilen mümkin. Men bilýän, şol bizde, biziň dinimizde, biziň ýurdumyzdaky dinne, İslam, musulman dinne, siz bilýäňiz, biz gowy iş etmek bilen Hudaýa ýakynlaşyp bilýär diýen düşünje bar. Ýöne hiç bir insan işi bizi Hudaýa ýakynlaşdyryp bilmeýär. Diňe Hudaýyň hereketi, Hudaýyň işi bizi Hudaýa ýakynlaşdyryp bilýär. Şoň üçin ol öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäge berip, biziň günälerimizi öz üstüne alyp, hem haçta ölüp, bizi Hudaý bilen ýaraşdyrmak üçin iýberdi. Men şoň üçin siziň şu zatlara gowy düşünmeňizi isleýär. Biziň günälerimiz gowy edilen işler bilen bagşlanyp bilmeýär. Bu diňe Hudaýyň üstü bilen bagşlanyp bilýär. Hudaý bizi bagşlaýan nähili diňe İsa Mesih'e bolan iman üstü bilen biziň günälerimizi bagşlaýar. Şoň üçin siz şunu ýatdan çykarmaň, Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 1-2 aýatlaryna aýdylýan zatlaramy ýatdan çykarmaň. Günäsi bagşlanan, günäsi örtülen adam nähili bagtly. Şeýle hem ol diýe ruhunda hile ýok adam nähili bagtly. Biz ruhda pak, tämiz bolmaly. Şol Hudaýa şöhret getirýär. Biz ýene de Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 3-nji, 4-nji aýatlaryna Dawudyň eýem günäler üçin toba edip, bagşlanýança nähili gam gussada bolanlygyny görýär. Men dymyp uzakly gün zar-zar aglanymna gurap galdy meniň sünklerim. Çünki gije günni eliň üstüme agramyn saldy. Tomuz ıssysyna ýaly ısgynym gaçdy. Bu Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 3-nji, 4-nji aýatlaryna. Şu aýatdan görüşimiz ýaly Dawudyň gam gussada bolanlygyny bilýär. Ol tä Hudaý öz günäsini geçýänçe, ol öz kalbyny şeýle ejir çeken. Näme diýe ol bärde uzakly gün zar-zar aglapdyr. Şol aglamak zerarly oň sünkleri gurak galan. Gije günni diýe eliň üstüme agramyn saldy diýe. Edil tomuz ıssysyna ýaly, onda hiç ili ısgyn mydar galmadyk. Ine bu günäň bize edýän täsiri. Tä Hudaý bagşlaýança, biz kalbymyzda bir zat gizläp saklaýan bolsak, bizem edil Dawud ýaly bolup bilýär. Isgyn mydar galmaýar bize. Ruhu taýdan. Şoň üçin günäň bagşlanmagy gaty wajyp. Ýene de şol Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 5-nji aýatyna görýär, Hudaý şol Dawud günälerini boyun alyp toba eden badyna onu bagşlady. Bar günälerini bagşlady. Sana äşkär etdim men öz günämi. Hemde gizlemedim etmişlerimi. Diýdim, Reb ýanyna boyun boljak, boyun aljak ýadyklarymy. Sen hem bagşladyň
günämiň ýadygyny. Bu Zebur kitabynyň 31-nji babynyň 5-nji aýatyna şeýle diýär. Hudaý hem tiziň durmuşyňyzda şeýle etmäge taýar. Edilti Dawud padşah ýaly edin günäleriňizi boyun alyp, yürekden toba edip, yürekden öz ýollaryňyzdan dänip, Hudaýa tarap öwrüleňizde, Hudaý sizden başlamaga taýar. Siz pikir etýänsiňiz, men günälem erwet. Hudaýyň öňünde hiç bir günä erwet däl, her bir günä deň derejeli. Dawudyň durmuşyna seredin. Ol nämetdi? Başga biriniň aýaly Uriya, on aýaly Batşebany özüne aýallyk edinni. Ony töwüşe iýberip, ol öz şol sergerdeleriniň baş tutany Yoaby näme diýdi? Şol Uriýany töwüşiň iň gazaply ýerine goý diýdi. Şeýle etmek bilen ol Uriýanyň ölmegini isledi. Goý ol yaralanyp ölsün diýdi. Ol ölenden soň Batşeba öýlenip bildi. Ene siz oýlanyp görüň, bu nähili? Nejis hereket. Biriniň aýalyny almak üçin ony töwüşe iýberip öldürmek. Ýöne Hudaý şol günäni hem bagyşlady. Ol entek adamsyny öldürmänkä Batşeba bilen ýatyp Batşeba gowraly boldy. Ol gowraly bolandan soň hem adamsyny öldürmegiň küýüne düşdi. Ene şol günäni Hudaý bagyşlady. Sebäbi Dawud özüniň Hudaýa garşy günä edenligini bilip, Hudaýdan yürekden ötünç sorady. Çün tämiz sap yürekden ötünç sorady. Hudaý biziň yüreğimiz bilýär, ol Hudaýyň şeýle sap yürekden ötünç sorany görüp, ol Hudaý onu bagyşlady. Bärde görýär Dawud padşah näme diýdi? Men bar günämi saňa aşkar etdim. Öz etmişlerimi men kalbymna girlemedim, taňa baryny aýtdym diýär. Şoň üçin hem näme diýär? Reb ýanyna boyun aljak ýadyklarymy diýär. Rebbiň ýanyna men ähli ýadyklarym boyun aljak. Biz hem şeýle edemizde Hudaý bar ýadyklarymyzy bagyşlamaga taýar. Häzir ýene de biz başga Zebura seredi geçmekçi. Bu 50-nji Zebur şon doly aýatlary men size okap bermekçi. Sebäbi şu Zeburda Dawud padşah Batşeba bilen günä edenden soň Natan peýgamber Hudaý tarapyndan Dawud padşahyň ýanyna ýollanýar. Şu döwürde Hudaý öz sözüni peýgamberleň üstü bilen aýan eden. Sebäbi olarda mukaddes söz bolmadyk. Natan peýgamber Dawudyň ýanyna gelýär. Şonu Dawudyň aýdan mezmury 50-nji Zebur. Ey Hudaý, maňa rahim şepagat et. Öz sadyk söýgüň hatyratyna, öz merhametiň köpligine görä sen öçür meniň etmişlerimi. Sen meni bütünlüy ýu ýadygymdan, hemde tämizle meni günämden. Çünki günälerimi boyun alýaryn. Günäm elmidama meniň öňümde. Saňa diňe, saňa garşy men günä etdim. Seniň nazaryňda yamanlyk etdim. Saňa görä seniň sözleriň dogry çıkaran hökümüňde sen adalatly. Ene bärde Dawud padşah öz eden günäsini boyun alyp otyr. Elmidama men günäm öz öňümde diýe günälem boyun alýan, men tämizle kalbymy, men seň nazaryňda yamanlyk etdim diýe. Şoň üçin seň sözleriň dogry diýe, seň çıkarýan hökümleriň adalatly diýe. Bizim kalbymyzda biri garşy günä edemizde, Hudaýyň öňünde günä edemizde şeýle ýüz tutmaly Hudaýa. Şonda Hudaý bizi bagyşlamaga taýar. Hakyky men günäli dünýä iýnelim bäri diýär. Dawud şoňa da gowy düşünýär. Ol dünýä iýneli bäri, enesiniň gowratyna galany bäri günäli. Näme üçin? Sebäbi adam ata bilen howana günä edenden bäri, şol pursatdan bäri biz günäli insanlar. Sebäbi biz adam ata bilen howanyň nesilleri. Şondan gelip çykan biz. Şoňa görä de biz İsa Mesihiň
biz geçirimligi bizde bolmasa biziň hemmämizem tenne günäli yntalar hasaplanýar. Dawud şoňa gowy düşünüp ol hakyky diýe. Men günäli, dünýä iňelim bäri. Günäli men enem gowrusyna galalym bäri. Ine sen hakykat isleýärdiň ýürekde. Danalygy öwredýärdiň meniň içimne. Meni käkilik otu bilen aratsala, men päk bolaryn. Meni ýu, men gardan hem appak bolaryn. Maňa eşitdir, şatlykdyr begenç sesini. Meni peseltdiň, inni bolsa men şatlanayyn. Teret bäri nähil ol, açaçan öz kalbyny Hudaýa açyp otyr. Şoň üçinem ol Hudaýyň iň söýýän ymtany boldy. Biz şunu bilýäs, köne ähdenem. Hudaý Dawudy söýdi, sebäbi ol kalbyny gaty açaçan, hiç zat gizlemeýärdi. Hudaý onu dolu işläp bildi, sebäbi ol kalbyny hiç zat taklamady. Beýleklere garşy ýa-da Hudaýa garşy on kalbyna dolu azatlyk bardy hemme zatdan. Ine men hem şeýle bolmaga çagyrýan. Ol Hudaýyň häsiýetini de gowy düşündi. Şoň üçin ol näme diýip men aratsala, men gardanam appak bolaryn ýa, sen aratsaladan. Maňa ýene de bir gezek şatlyk sesini eşitdir diýe. Men begenç sesini eşdeýin. Sen men peseltdiň diýe, şol peseltmek bilen ol eden günäh zerarly Hudaýa has ýakynlaşdy. Bizde köplenç başgaça bolup bilýär, şeýle dämi? Biz günäh etsek onu gizlejek bolup, üstüni basyrjak bolup, özümizi beýleklerden daşlaşdyrýar, özümizi Hudaýdan daşlaşdyrýar. Şoň netijesinde günäh hasam köpelip, günäh üstüne günäh goşulýar. Ýöne siz Hudaýyň häsiýetini dolu gowy düşünseňiz, Hudaýyň siziň günäňizi bagyşlamaga taýardygyny görýäňiz. Etlenlik günäh etseňiz de näýil günäh bolubersin. Hudaýa tapawdy ýok, sebäbi hemme günäler Hudaýyň öňünde bir. Şoň üçinem siz tap ýürekden Dawud paçaň dile geçýär, dile edip Hudaýa gelseňiz, ol sizi gujak açyp garşy almaga taýar. Edil şol ýiten ogul bardy, tymsala seredip geçdik. Ol näme etdi? Bar zady, bar kakatynyň beren zadyny ýele sowurup, ýene ýyzyna dolanyp gelende kakaty onu gujak açyp garşylady. Onu ogşady diýe gujaklap. Ýene biz hem birege bolan gatnaşykda şeýle bolmaly. Hemem Hudaýa bolan gatnaşygymyzda kalbymyzda hiç zat saklamaly däl. Açaçan, tämiz, päk ýürekde bolup Hudaýa kalbymyzy açmaly. Ene Dawud paça bize Zebur 50-nji Zeburda şonu öwretýär. Meniň günälerimden sow sen ýüzüňi, hemde öçür meniň ýazyklarymy. Ey Hudaý, menne päk ýürek ýarat. We içimdäki hakykat ruhuny özgört. Öz huduruňdan meni taşlama. Menden mukaddes ruhuny ayırma. Öz halas edişiňiň şatlygyny sen maňa gaýtar. Ihlasly ruh berip maňa söýgüt bol. Şonno seniň ýollaryňy bitawlara öwrüdürmen. Günäkärler hem saňa öwrüler. Ey Hudaý, meni halas eýleýän Hudaý. Şu ýerdenem görüşimiz ýaly. Hudaý barada Dawud paça näme diýär? Hudaýyň özüni halas etjekdigini ol şüpkesiz bilýär. Eger sen meni halas etseň näme diýip otyr? Men teň ýollaryň barada, sen barada beýleklere öwretjek diýär. Günäkärler hem maňa öwrüler diýär. Hudaý her bir ýagdaý gowlugy öwrýär diýdik biz. Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 28-nji aýatyna şeýle diýär. 29-njy, 28-nji, 29-njy aýatlarda biziň durmuşymyzda bolup geçýän her bir zady, günäh bolsun, erwetlik bolsun, bar zady öz hatyrasy üçin gowlugy öwrýär. Dawud paça şoň gowy düşünüp otyr. Şoň üçin ol şu sözler aýdyp bilýär. Men ýeseň ýollaryňy bitawlara öwrüdürni. Günäkärler hem saňa öwrüler diýär. Dawud paçaň Batşeba bilen eden günäsi onu Hudaýa has ýakynlaşdyrdy.
Ol Hudaýdan daşlaşman Hudaýa tarap ılgady. Ol ağlap kalbyny Hudaýa açyp biz gördük öňkü ayatlarda da Zebur 31-de näme diýdi ol? Uzakly gün dar ağlap Hudaýdan öz günäsini bagyşlamagyny sorudy. Hudaý oň sap ýüregini görüp, sap ýürekden toba edenini görüp, günälerini bagyşlap, ony öz maksady üçin beýlekliň durmuşyna ulanyp başlady. Şoň üçin hem Dawud padşah şu zatlara gowy düşünüp, ol 16-njy ayatda diýär: "Ey Hudaý, meni halas eýleýän Hudaý." Oň Hudaýdan iň esasy dile getýän zat näme? Men içimdäki hakykat ruhuny özgört, menne täze ýürek, pak ýürek ýaratdy diýýär. Tedem günäden bolsaň şeýle dile getýän. Meni öz huduruňdan taşlama, menden mukaddes ruhuň aýyrma diýär. Ol ýene-de öz kalbyna Hudaýyň halas etiş şatlygyny maňa şon dolandyr diýär. Menne ýene şol şatlyk bolsun, teň şatlygym bolsun. Hen maňa şu wagtky ýagdaýymda diýär, maňa özüň söýgüt bol, goldaw ber diýip dilä otýar. Ol şeýle edermelik bilen Hudaýyň merhamet tagyna ýakynlaşýar. Men sizi hem şeýle etmäge çagyrýan. Şu wagt nähili ýagdaýda bolsaňyz da, nähili günäden bolsaňyz da, siz Hudaýa ýakynlaşyň. Täbi Ýebreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyna diýär, biz ynam bilen, batyrgylyk bilen Hudaýyň merhamet tagyna ýakynlaşmaly diýär. Şeýle etdik biz Hudaýdan merhamet alýar, ol bize rahim şefaat görkezýär. Hasem şol mätäs bolan wagtymyzda Hudaýyň sözü bizi şeýle etmäge çagyrýar. Dawud padşah ýene şeýle dowam edýär: "Dökün ganymyň günäsinden sen meni gutar. Dilim saňa nagmalar aýdar" diýär. Dilim saňa halasgarma nagmalar aýdar. Ya Taňry, aç sen meniň agzymy. Meniň dilim saňa alkyşlar aýtsyn. Sen gurbanlyk isläňok, ýoksa bererdim. Ýakma gurbanlyklaryny bersem de razy bolmarsyň. Synyk ruh Hudaýyň göwnünden turýan gurbanlyk. Ey Hudaý, synyk, ökünçli ruhy sen kemtitmersiň. Ene bu Zebur kitabynyň 50-nji babynyň 3-nji, 19-njy ayatlaryna şeýle diýär. Siz özüňiz Zebur kitabynyň 50-nji babyny doly okap bilersiňiz. Sebäbi bu siziň kalbyňyzda gowy ruhlandyrma berer. Ene bärde görýäs ýene-de Dawud padşahyň Hudaýdan dilegi: "Men agzym açdy, men taňa alkyşlar aýdaryn. Hem men niýe saňa gurbanlyk bermek isleýän diýe, ýöne sen men kalbymy, ýüregimi isleýän. Hudaý şonu isleýär bizdenem. Biziň berjek zadymy başga berjek zadymy islemän, ol biziň ýüregimiz isleýär. Sebäbi ol biziň kalbymyzda, ol kalbymyzda öz taht hökmüne ulanýar, biziň kalbymyzda ýaşaýar. Ýene bärde esasy wajyp aýdylýan zat synyk ruh, döwlen ruh. Kynçylykly pursatlaryň içinde bizde şeýle bolýar. Dawud padşahda şol ruh bardy. Ol zinahorlygy derarly, oň ruhy synykdy. Gamgyn, gam gussadydy. Ol diýär synyk ruh Hudaýyň göwnünden turýar. Näme üçin? Täbi şol bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýar. Ýöne men diýdim, biz başga ýola tarap öwrülpen bilýär. Hudaýa ýakynlaşman, Hudaýdan daşlaşman bilýär. Ýöne Dawud padşahyň ýagdaýynda ol synyk ruhy o Hudaýyň göwnünden turdy. Täbi ol Hudaýa ýakynlaşdy. Şoň üçin hem diýär: "Ey Hudaý, sen synyk, ökünçli ruhy kemtitmersiň." Ol Hudaýyň häsiýetine gowy düşünýär. Men sizem Hudaýyň sözüni has köprak okap, oňa ýakynlaşmaga sizi çagyrýan. Sebäbi siz şonu Hudaýyň siziň günäňizi bagyşlap, öz süýgüsini aýan etjekdigini men bilýän. Bu men öz durmuşymda da şeýle boldy. Siziň durmuşyňyzda da şeýle boljagyna men ananýan. Synyk ruh Hudaýyň göwnünden turýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Biz köplençe ýagdaýda gam gussada bolup synyk ruhly bolmak islemeýär. Ýöne şeýle ýagdaý bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýar. Şeýle ýagdaý Hudaýyň göwnünden turýan gurbanlyk. Ýene-de biz başga ayatlara seredip geçýäs. Zebur kitabynyň 102-nji babynyň 8-nji, 12-nji ayatlaryna näme diýär? Reb rahimdar we merhametli.
sadyk tüýge baý we giň gowunly. Ol bizi hemişe ýadgyryp durmady. Ol öz gaharyny baky saklamady. Ol bize günälerimize görä garanok, ýadyklarymyza görä ol gaýtaranok. Çünki gökler yerden nähili belente bolsa, Rabbin sadyk tüýgüsi ondan gorkýanlara şonçada beýik. Günnogor günwatarda nähili uzakda bolsa, şonçada ol günälerimizi bizden aýyrýar. Ene bu Zebur kitabynyň 102-nji babynyň 8-nji 12-nji ayetlerine şeýle diýär. Ene bäde biz Hudaýyň ýüregini görýäs. Hudaýyň tüýdi Hudaý barada näme diýär? Ol rahimdar hem merhametli. Sadyk tüýge baý. Hudaý şeýle hem giň gowunly. Ol sabyrly biziň günälerimizi geçirmäge. Tüýdi Hudaýyň şu tüýdüni aýdylýan zatlara ýürekden ananýaňyzmy? Tüýdi şu wagt men tüýdi Hudaý barada oýlanyň. Hudaý barada gözüňize näme gelýär diýip soramda tüýdi rahimdar, merhametli, oň sadyk tüýgüsi baý, giň gowunly diýip şeýle jogap berip bilermisiňiz? Hudaý size özüni şeýle aýan etdimi siziň durmuşyňyzda? Eger siziň jogabyňyz ýok bolsa, onda men sizi ýene-de bir gede Hudaýyň sözüni okap, oňa ýakynlaşmaga çagyrýan. Diňe şonu siz Dawud paşaýal Hudaýyň häsiýetine gowy düşünüp, oňa ynamyňyz güýçlenip, hem siziň Hudaýyň sözüne bolan düşünjeňiz, hem ruhy ýaşaýşa bolan düşünjeňiz has ösüp, islenip ýagdaýda siz Hudaýy ylgap, ondan ötünç soramagyny dilep, sorap bilýäňiz. Ne Dawud paşa bärde diýe Hudaý bizi hemişe ýadgyryp durmaýa, öz gaharyny baky saklamaýa. Ol bize günälerimize görä garamaýa, ýadyklarymyza görä garanak ol. O nämetdi? Günnogor günwatarda nähil uzakda bolsa diýe biziň günälerimizi bizden şonçada taşlaşdyrypdyr. Biziň günälerimizi şeýle uzakda aýryp taşlanal. Siz şoňa şu hakykata ananýaňyzmy? Nähili günä edenem bolsa Hudaýa gelin, ýüz tutun. Ol siziň günäňizi günnogor günwatarda nähil uzakda bolsa şonçada taşlaşdyrmaga taýar. Rabbin sadyk tüýgüsi size şol özünden gorkýanlar üçin gaty beýik. Sizi şoňa ynam edip, Hudaýa ýüz tutup, dilek etmäge çagyrýan. Şonda siz rahatlyk taparsyňyz. Ene biz gynantagam şonki gepleşigimiz tamamlanýar. Hoş, sag bolun. Senin adından günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.